Hop Usman doganlar bagyşlaň bi şon page jedid page otam şu postuňa görä zadyňa görä saňa zaman berýä bi. Öňki pejin şon tedady kän postlary kän ota 2 sagat ýarym git 3 sagada men şoňa baryp göremak. Hiç bir muşkil tapmaýardy. Emma şon bu page täze page Bir sagatda hotbu-hot gat etýär bilýäň. Indi bir jelese näçe jelese bolýar, şu öňkiň yzy bolýar-da. Şu 52-nji jelejäň yzy indi 53-nji jelese diýip bar, inşallah men muny save eden Allah nesip etse bolýarmy? Bir göreýli indi ýaňky Karyşan geljekmika? Karyşan. Hop Karyşan gelen adamy hakydaý. Göreýli gelebilýärmi musulman doganlar. Salam aleyküm. Körekem gawmyň? Gawdam Karyşan armalla kuwatda. Gawdam samat ýokmy? Elhamdülillah Hudaýa şükür gawdam halohan. Başla arada gat bolýar. Bir sagat bolanda hot hot gat bolýar. Ýok, zereri ýok. Janly körekem, işim boldy. Bir iki däne soragym bar, şony bir jogap berseň men çykjak sorag kada. Aýt soraýyn bilýänmi? Bire Hazreti Muhammed diýipdir, şu men görmedik adamla we musulmanla ki maňa iman getirýär, şoň moradynda bir gürrüň ber. Bir de Hazreti Mehdi. Şu welaýatlaryň diýýäni näjire, biziňki näjire, şony bir açyklap berseň. Bolýar inşallah. Şony bir näse bir tikeje gürrüň ber men çykjak başa geljek adam bolsa. Bolýa bolýa. We de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir wagtda Bolýa bolýa. Bolýa Allah kuwwat bersin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ez mübarek hadysynda gelýär ki şu mefhumda ki meniň malahym salamymy doganlama ýetiriň diýýär. Onda ýa Resulallah, biz seň doganlaň dälmi diýip aýdanda, Pygamber Hudaý sallallahu sen men sizi meň ýaranym diýipdir. Meň doganlam ol bir adamdyr ki, meniň meni görmän iman getirgil diýýär. Şu mefhumda gelýär. O başga bir hadysda gelýär ki, hoşluk bolsun ol bir adam ki, meni görüpdir we maňa iman getiripdir. Hoşluk bolsun ol bir adama, ki meni görüpdir we maňa iman getiripdir. Soňam şu kepiň yzynda üç tarap dagy öwrüle-öwrüle hoşluk bolsun, hoşluk bolsun, hoşluk bolsun ol bir adama diýýär, ki meni görmän diýýär, maňa iman getiripdir diýýär. Oşonam Nebi aleýhissalam mana hem biz diýýär ki şony görmän elhamdülillah iman getiripdiris, Allah Tagalaň ýanynda imanymyz makbul bolsun. Nebi aleýhissalam pygamberimiz bize dogan diýipdir, Olara sahaba diýipdir. Ikilenjiden bi Hazreti Mehdi radyýallahu anh hakynda elbetde ol men beren gürrüňim bar, biziňki bilen bulaňkyň parhy näme? Biziňkide iňki ulakon farky iki arada bar, ol juz'iýatda başga nagadyr farklar bar. Esasy farky iki arada bar şu ki, Ähli sünnet wel jemaatyň öz duýgusyna görä, etigadyna görä, Hazreti Mehdi radyýallahu anh heniz dünýä gelegisiz. Indi dünýä gelmeli. Eýni wara hem şu bir atly suratynda bir oglan bir eneden dünýä gelipdir, şu suratynda wujuda gelişýär. Emma bulaň etigadyna görä ýok. Bular şol ahyrky ýaňky oňkileje mamiki hop öz wara hem etigatlaryna şoňa şu suratynda etigatlar bar. Şoň bir ogly şu suratynda wara hem dünýä gelipde gaýyp bolan şekilli we şo suratynda şoň hakynda bir has-has öz etigatlary bar. Biziňkiň hasdan has bar ahym şoň hakynda etigat şoň üstünde. Hop, baraýly başga soraglara. Hawa, bir peji tiki-tiki bolýar, meň elimde däl musulman doganlar. Jazakumullah wa aleyke wa aleykesselam Ahmetjan. Allahdan gaýtsyn. Hop. Tada bir sorag sorapdyrlar. Sure-i Rumda elbetde gürrüň gelýär. Aýatyny musulman dogan ýazdy men. Aýe heştady sure-i Neml. Allah teberek we taala inneke la tusmi'ul mawta. Eý Muhammed Mustafa, sen ölüleri eşitdirip bilmersiň diýip Hudaý Taala Kuranda syrahatdan aýdypdyr. O başga aýatda gelýär, "Wa ma ente bimusmi'in men fil kubur." Öl gabyrdäki ýatanlara eý Muhammed Mustafa, sen eşitdirip başarmarsyň diýipdir. O zaman wagty geçdi Hudaý Taala Kuranda syrahatan eý Muhammed Mustafa sen ölüleri eşitdirip başarmarsyň diýipdi. Ölli eşitýär diýmekniň näme manasy bar? Şuny sorapdyrlar. Dykgat ediň özä, awwala öli eşitýär ýa eşitmeýänlik gabryň ýakynynyň gürrüňi. Gabryň daşyndan Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem-de eşitmeýär. Biz şo salawat iberýäs, Ettehiýýatu-da salam iberýäs. Şuny kim kim ýetirýär? Perişdeler ýetirýär. Serahatan Mişkatyň Kitabul Ilminde hadys gelýär, Inne lillahi melaiketen seýýahine fil ard ýubelliguni min ummeti es-selam diýipdir. Ew kema kâle aleyhissalatu vesselam, Meň ummatymdan haýsy bir adam maňa salam iberse, Bir ýeriň ýüzünde gezip ýören perişdeler bar, şolam meň şo ummatymyň salamyny ýetirýär diýipdir, başga hadysda gelýär, salawaty ýetirýär diýip. Onsoň şo taýdan bolsa öli eşitýär ýa eşitmeýär, gabryň ýakynynyň gürrüňi. Gabryň daşyndan hiç kim eşitmeýär. Onsoň sen şu türkmeni ýa Behawetdin, ýa falan, ýa falan ýetişewor diýip çagyryp berler ahym. Bilkul etigat ähli wal jemaata öli eşitmeklikde bar küllen ters. Bu ýerdäkileň-de bir nagadar hulasa wehhabişynaslar bar-da, bulaň-da delili ýok. Delili näme? Hudaý erada etse bolýar. Hudaý erada etse bolýan bolsa, onda doňuzyň etini ýän bolar, Hudaý saklasyn. Hudaý erada etse bu-da halal bolýar. Eşegiň etini ýän bolar, Hudaý erada etse. Eger Hudaýyň eradasyna bir zat salmak bolsa, onda Kuran gerek ýa ki, hadys gerek ýa onda, delil gerek ýa ki. O Hudaý islese bolýar-da diýip. Bu bir gürrüň. Onam indi gabryň ýakyndakynyň hakynda bolsa, Kuran öli eşitmeýär diýmäpdir şu aýatda. Allah Taala pygamberimize näme diýýär? Inneke la tusmi'ul mawta. Sen eşitdirip başarmarsyň diýýär. Pes pygamberden eşitdirmeklik nefi bolupdyr. Emma şu aýatyň öň jagynda näme diýýär bolsa? Innallaha ýusmi'u men ýeşa. Sure Rumda gelýär. Innallaha ýusmi'u men ýeşa. Allah Taala halanyny eşitdirjek. We ma ente bimusmi'in men fil kubur. Eý Muhammed Mustafa, sen gabyrdaky ýatany eşitdirip başarmarsyň. Olam olar eken şu aýaty Kuranda inneke la tusmi'ul mewta'dan istidlal etýärler. Gynansak şu aýatyň başy ýerde öňüne gelen zadyny kesip, galan şu yzyny aýtýarlar. Sen hop öňüne okyda. Allah ta innallaha ýusmi'u men ýeşa. Allah ta halanyny eşitdirjek diýipdir. Seni Muhammed Mustafa eşitdirip başarmarsyň diýip dur dämi? Şu taýda gelip aýatyň öňüni aradan kesip-de, millete şu form düşündirmeklik ýenälikim şu aýaty Kurandan ölüň eşitmeýär diýmekligi şu form sabyt diýip agram bermek musulman dogan, Munymyz bir dogry bir istidlal. Elbetde hä bir zat bar ýöne o-da gürrüň şuň üstünde. Dogry şu aýatdan istidlal edende bar. Şu aýatdan hatda Hanefi mezhebiň özüne istidlal edende bar. Emma tahkyky gowly ki biz ussatlarymyzdan öwrendik şu ki o-da öli eşitýärmi gabryň ýakynynda öli eşitmeýär belki ol. Emma haýsy bir öle haýsy bir wagtda haýsy bir kibi Allah tebarek we taala hadys şeriflerde gelipdir-de eşitýär diýip eşitdirse eşitdiramaly. Şu ikisiniň arasyny suratynda ýygnapdyr-da. Pes ony öli eşitýärmi? Öli eşitmeýär. O hadysda ki gelipdir öli eşitýärmi? Hä. Allah Taala haýsy bir kefi, haýsy bir wagtda, haýsy bir ölä gabryň ýakynyň eşitdirse eşitdiramaly. Şu suratyny Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh, Mufti Tagi Hafizahullah dagy şu ikisiniň aýat hadysyň arasyny şony üýşürip-de, şony fetwa beripdirler şoňa. Bu-da bir Akydeti gürrüň dä, hiç zat dä, sen öli eşitýä diý, eşitmeýä diý, aga, Hanefi mezhebiň öz içinde eşitýä diýen-de bar, eşitmeýä diýen-de bar. Şu bir dawalaşyp bir, şuny bir gürrüň edip durmaly zat däl şu hiç bir. Gapyllaryňy ýapdyňmy men gyjak bolýan? Şeýlemi? Aşşal dost. Gabryň başyna türkmen Türkmenistanda musulmanlaryň gabryň başyna bagdat ekmäň. Muň yzy bir ulakam bir günäkärçilige barýar. Ors hem metadony sorapdyrlar. Ors metadon hop şu ýanky etiýady bar jawan oglanlar eke bagan terk etjek bolsa, hop terk etjek bolsa ýuwaş-ýuwaş terk etmelidir. Oň günäkärçilik taýlaryna hiç bir şek ýok. O-da şol şu gara zalym tirýegiň işini etýär-de. Oň janyňa, zadyňa zerer barany gürrüň ýok. Emma hop sen bolmanda dawa-derman istifade edip sen ýuwaş-ýuwaş aýyrjak bolup dursuň. Allahdan towfyk dile inşallah taala aýyrarsyň bar ýoguny. Sada damak çalmaklygy sorapdyrlar. Be, öwde gurbanlyk bar. Damak çalmaly bolsa, iňki gowusy damak çalmaklykda her kim öz gurbanlygyny özi çalmaly. Heleý bolsun, erkek bolsun, parh etmeýär. Heleý öz gurbanlygyny özi çalsyn, erkek-de öz gurbanlygyny özi çalsyn. Onsoň gurbanlygyny damak çalmaklykda tejribi taýdan bir tejribe edilen zat bar, şer'i zat diýip aýtjak bolýan. Tejribe edilipdir. Men özüm tejribe edip gördüm. Şu heýwanyň gulajygyna şeýle-şeýle sen Allaň ýolunda gurban etjek, razy bol diýip, şu heýwana bir tarap ýa bir tarapda yhlas bilen aýdaňda, şu heýwan kän aram bolýar. Ondan Hudaý düşüm goýupdyr, kän aram bolýar. Ozal näme etýärdiň? Damak çalma bolanda, o türkmende bar ahim hulasa bir çukurçyk gazýarlar. Çukur gazmadan maksat ki gan şotak üýtsün, daşa syçramasyn, oglan uşak oýnap bir zat etmesin, çukurjyk gaz ahim soň gömüp goýbereýin diýsene, onda irat ýok. Emma çukur gazyp-da muň ortajygyna bir has jaýjagaz goýup, oňa kömür goýup, oňa duz goýup, oňa bugdaý goýup, bu set-deset haram zat musulman dogan. Şoňa biz esraf bi. Muňa hiç bir şerigatda şo tada bugdaý goýmaly, falan goýmaly diýen höküm belkul ýok. Ol esraf bolýar. Esrafyň-da musulman doganlarym haramlygyna hiç bir şek ýok. Aýryň ýok bolduň. Gadymdan bir zat gelipdir aga, ýalňyş gelipdir-da. Hätmişe gadymkylar bir zat edende biz şony dogry-da bolsa, egri-de bolsa etmeli. Biziň aramyzda nagadarha ýalňyş zat-da bar, şony biz dogruja kylyp al edeýin musulman dogan. Onsoň näme etýärsiň? Gybla garşy bakdyrýarsyň. Aýagyny zadyny daňmaly bolaňda, uçar şu ahyr demde-de tuw haýwanyna başlasaň bir suw taryf ediň, suwjagaz içse, oň aýagyny daňanyny zaten he ore şon Allaň ýoluna gurban boljak mal-da. Başarsaň üç aýagyny daň. Ýok bolmaýar, başarmajak bolsa dört aýagyny daňsaň beter gaty edip, oň aýak üstüne basyp, gaty dartyp takyp, beýtmäň heýwany he ore hora bir höre köşeläp gawulyk bilen. Onam damak çalma bolanda bolsa şu tada inälekem bir kyrkyra bar-da, şu kyrkyra. Ana näme tawuň marysym ýaňky bir horazyň da gowy görünýän diýe bolan. Şu ýaňky kentdöw türkmen näme diýýär? Kentdöw diýýär şa näme diýýär? Ne? Kentdöw köp tada bolýar, şeýdemi? Şu bokurda bar ahy näme şu mäz şada şu çişip duran bar ahy. Şol bar şol göňde galmaly. Şu göňde galmaly. Şu adam ana tawugy ýa horaz ýa zatlary dilini çykarýarlar bilýäňmi? Dilini çykarmak şerigatda ýok. Emma näme dilini çykarýarlar? Şu dilini çykarany bäri çekýär-de sen onuň. Ondan soň ýa şu çişip duran zadyň aňyrsyndan düşmeli. Bärden düşsene, bärde ise kerahiýeti bar. Dogry däligi bar. Onuň şu taýdan bar hem şony säýiň kuşunşy bolmaly ki, şu derde kentlik bar, şo näme etsin? Göýäň şo suratynda galmaly. Ondan şo suratynda gawsy sag el bilen çalmaklyk. Bu bir adam çepdest bolsa, bir çem bolman duran bolsa, sol el bilen çalmaklykda-da günäkärçilik ýok. Gurbanlykda sen gije çal, gündiz çal, munda-da bir hiç bir günäkärçilik ýok. Gawsy näme şol ýere, bana gündizlikde zatlykda bir arassaçylyk zatlyk bolar, şo suratynda tek beter gawy bolar, ýogsam hiç bir parhy ýok, sen gije çalsaň-da, gündiz çalsaň-da şoň hakynda men bir aýratyn bir parh görmedim dogrusy mutalaamda. Onsoň yzyndan ta heýwanyň damagyny çalýarsyň-da, Şo taýda näme etýärsiň? Menä şu indi üç däne damar bar-da, şu taýda gelýär, bu gapdalda-da bar, bu gapdalda-da bar. Iki gapdalyň damarlary kesýärsiň, şu aňyrda bar süňke ýetýär dagy. Şonda şu ýiligi ýazdyrmaly näden? Alakany boýnuny gaňyrmaly näden? Damaryň bokuny hem häkin kesýärsiň, ýaňky bar gaty lüläni bar. Bu damarda kesýärsiň, o damarda kesýärsiň, Sabyr etmeli bolmuş dada. Ta nämesin gan şeýle heýwan urnup, urnup bara gan kamylan çykdyn, jan külden çykdyn. Onsoň näme etýärsiň öňünçä eliňi ýuwýarsyň. Şonça damakdan haram şo. Soňranda pyçagy ýuwýarsyň. Soňranda gaw suratynda bar şo dany gaw edip ýuwýarsyň. Onsoň şony göterip-de bar näme alyp gitýärsiň. Onsoň soňra bol içinde galýan ganlar bardyr. Ganyň alypdyr içinde, ýa hamana sen hulasa buduny beýlesini kesişdirip durkaň, şo galan gandan seň üstüňe syçraýar-da, olar hiç bir irady ýok, olar haram däl. Äsli haram näme, şol ýaňky damak gan şol. Şo suratynda sygyr öldürmek bolsun, ýa hulasa düýe öldürmek bolsun, olarda şol ýaňky ýykmaklykda, zat etmeklikde hatdyl-imkan gawulygy, ýumşaklygy Şo suratynda bar inşallah ta şoň hakynda şo Hudaý Tagalaň ýolunda gurban boljak mallar da bular bilýäň şo suratynda şo inşallah damak çalynsa beter gowy bolar has bir zat ýadymdan çykdy oda şol şo tada awwala niýetiň halyslamaly damak çaljak bolup duranda ýa Allah sen razy bol başga biriniňki bolsa çaljak bolup duran a malyň razymyň ejaza diýmeli la ejaza almaklyk gerek Onam şo tada şu damagy pyçagy goýmakaň Bismilla Allahu Ekber diýip-de şu suratynda damagy çalmaklyk gerek. O Pygamber Hudaýa öz ulakan tabşyrygy şu ki, şol mal-garany oglan-uşagyň öňünde damak çalmaň diýipdir. Kiçijik oglançyklar bar ýa-da on, on iki ýaşapdyrlar. Kiçijik oglanlaň, kiçijik oglanlaň öňünde mal-gara, tawuk bolsun, haýsy bir zat bolsun, öldürmelilerden şol oglan-da, o bilenok, Hudaý saklasyn maňa gelipdi barahym özi gaýtam baldysyny sorup bokurdagyna pyçak çekip bermesin. Şo suratny oglanlaryň öňünde damak çalmaly näden? O pygamber bir aýdan sözi şu ki, şol pyçgyňy bar, bagyşla pyçgy diýen, pyçagyňy. Şol öz bar kesjek bolup da mana hamam haýsy bir kesgir zadyň bolsa eliňde, şony bar, gow kesgir ediň diýipdir ki bar ahim, şoň jany suratyny bar rahatçak da çykar ýalak diýipdir. O da sorapdyr. Dün öten akşamda, öten akşamda beýan etdim. Dikkat edin musulman doganlarymyza. Haja gitmeli günde şu günler. Ýani indi ýuwaş-ýuwaş taýýarlyk görünýär. Onuň üçin türkmen il arasynda şu hajy sadaka diýip berilýän zat şuny pygamberimiz bermäpdir gardaş. Pygamberimiz haja gidipdir. Hajy sadaka diýip beren zady ýok. Hazreti Ebu Bekir-de haja gidipdir. Hazreti Omar-da gidipdir. Hazreti Ali-de gidipdir. Ymam Azam-da gidipdir. Ine bütin Hanefi mezhebiň kitaby. Haja men gitjek diýip, milleti çagyryp, üýşürip, çaşyryp, musulman doganlar, şu kitapda ýok zat. Men-ä göremok. Her kim gören bolsa getirsin. Şeýle bir zat şerigat boýunça ýok. Ozam gel indi bar ba diýeli. Şu zatda togap-da ba diýsek. Mustahap diýsek. Mustahap diýenler näme? Etseň togap, etmeseň günäsi ýok. Aga, şu bahaçylyk bilen. Şu günüň şuň görmän ýören adamlar. Ýaranam-da günüň ýuwaş-ýuwaş gawşap barýar. Bu bahaçylykda bilen seň hemsaýaň Dogry tüwi dişine degenak, dogry et dişine degenak, dogry ýag dişine degenak. Jawan oglan öýlenmäň etýä. Inälekem yssy hawa başlap dur. Sen ýöne buz ýaljak ýerde bar ahym küleriň aşagynda ýatýarsyň musulman doganlaň. Hemsaýa, dogan, gardaş, daýy, daýza şulary gözüň kör ýalak görmäni, indemäni bu tada bir kyrk-elli million, 20-30 million hem ertisi hem agşamy millete sadaka berýän diýip Mundan bar, Hudaýyň öýüne çykyp gitmekdi musulman dogan. Allah Taala şaşlardan sen daş-töwerek ehtiýaçlar bola-bola muny bermäni, muny ýalaklarda berýärsiň. Musulman dogan şunda set derset togap ýok musulman dogan. Togap ýok sen nämäň yzynda? Sen Allah Taala razyçylygyň yzynda bolsaň, teýnälik hem bar ahim tarapyň peňkede men on biriň öýüne bardym. Peňkede gulagyny deşip bolýar jyk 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 edip barýar. Hemsaýaň oty peňkesi dogry däl. Hemsaýaň oty ýakşaly dogry däl. Hemsaýaň oty küleri ýok. Hemsaýaň otyň harjy ýok. Hemsaýaň borjy ýok. Odam sen gelip dursa sen nagat harç bolýar şuňa bilýäňmi? O bir illa bar ahim şu biz obalaň birinde 60 däne haja gitýän bolupdyr. 60 däne. Her 60-y bar ahim tamam hem ertir hem agşam hem ertir hem agşam. Oňa diýen halatla, zatla, aga milliard harç edilýär. Musulman doganlar. Şahaşlar aýyleýdi, garyplara berildi. Çyn hudaýlyk niýetiň bolsa, Allany razy etmeklik maksadyň bolsa, musulman dogan, daş-töwerek garyplary gözläýli, muhtaçlary gözläýli, gereklileri gözläýli. Bu daş-töwerek gerekli adamlary gözlemäni, gözüň görmeýän ýalak, 1001 däne harç edip, o taýda-da Hudaý Tagalaň öýüne baryp, Lebbeýk Allahumma lebbeýk, lebbeýkiň manasy näme? Ýa Alla sen näme diýseň men teýýardyryn diýip, bu taýda bar Hudaý Tagalaň Dogry, buýruk edip, farz edip goýan zady äpberipde, millete baran gerek däl harjy diýdiripdir suratynda ämin nämin. Musulman doganlar, bu zatlary etmäli ki bu zatlarda hiç bir sogap ýok musulman doganlar. Agaý Gurbany täze gelipdir. Oraya gelip geldimi? Garagöz sen ýatyrmadyk bu gije. Gelmesi kynrak boldy. Salam aleyküm Aziz damla. Wa aleyküm esselam we rahmetullah. Sagmy otyrdyň? Elhamdülillah Allah. Ýagşymy halyň? Elhamdülillah Allah. Aziz damla bir sualym bardy. Jan, sualym bardy. Gaty aç geldi, haýyş etdim. Hawa. Bir daşary çykaýyn. Wa aleyküm esselam. Sagmy otyrdyň? Bu musulman dogum nobat mümkin. Assalamu aleyküm we rahmetullah. Jan musulman, aýda. Ses gelýärmi Ahunjan? Ha, Ahunjan bir Azamla men soraýyn. Sen sen sesiň gelýär. Ahunjan? Agay Subak sen sora. Gelýärmi? Biz jawan oglan sora. Sen Pärwan sen jawan oglan sen sora. Men sualym sual fiqhiýa däl Hazramla. Aý soraýyn bilsek aýdar, bilsek bilmez. Hawa. Azdamylar şu Zarizeniň ýaňy horazyň dilini çykarmaly diýende, şonuň özi bu da kazap bolmaýar. Ýok musulman dogan. Bedgat diýip näme diýerler? O da şerigatda ýok diýdiň ne bilýäň? Jan? Şerigatda ýok diýdiň diýende, şu maňa bir sual bolupdy, şonuň özi bedgat bolmaýar. Bedgat diýip näme diýýär? O da bedgatyň tärifi näme? Bedgatyň tärifini eger biz bilsek, şoň bedgat diýe bedgat däldigini bilip bolýar. Bidgat diýenleri şerigatda ýok zady bar edip sogap diýip etmekdir. Sen şo horazyň dilini çykarmaklykda sogap bar diýen günüň ýok. Ol-a bir ýol, sen manaky bir haramdan, mekruhdan gaçmaklykdan üçin. Hajy jybaran kän kyk bokurda bar gaty kentlewgi. Şol göňde galmaly diýdik-de. Hata gitse, damak çalnanda mekruh bolýar, o şoňa bir ýol. O sogap diýen gürrüň ýok ki, o adam bedigat diýip aýdar ýaly. Ahyrdan ýene bir sowal soraýyn. Wagtym bolsa. Jan aýda. Damla şu zat näçe günlükdäki bolan zatlaryň gürrüňinde indi meselem şu munazara bolmalydy, nagt nagt et bolmaly boldy kitabyň bilýäňmi? Şonuň gürrüňi ejaza berseň şondan bir sowal soraşjakdym. Sora bolayny, sora. Habibulla ahun kitabyň nagt etmäge başlapdy. Indi ýene bir narahat bolan zady şu Habibulla ahunyň sen şu kitap şu eden nagtlaryny kitaplaryň iratlary bir bar edi diýdi. Şoňa sen jogap bermeýän, şoň şoň delil illetini bir diýip berseň. We-de men şoňa jogap ol abaýyn Habibulla ahun tagsyry men ikiden jogap berdim. Şol ikilenji jogabyň ahyrynda aýtdym, Allatala nesip etse diýdim, gyzlar galaň munazarasy bolar diýdim. Ondan soňram Allatala nesip etse diýdim, men indi nagt eder diýdim. Indi-de hop gyzlar galaň munazarasy bolmady. Ondan bärde-de ki baram üç gün baram etikafa gaýtdyk. Allatala nesip etdi-de baram men bu gün başga sefere gaýtdym. Inşallah mundan beýläk başlarys. Ýöne mundan beýläk men başlamaklygymda mundan beýläk Allatala nesip etse men haýsy bir alym nagt etmekligimde men at tutmanjak inşallah aýtýan metleplerini ýekan-ýekan inşallah mundan beýläk başlaryn inşallah. İnşallah. Indi mundan ana başlajak inşallah. İnşallah. Daş eder inşallah. Afın gaýrat. Tamam bolýan. Bolýar musulman dogry. Bolýar. İltimas bar. Bolýar inşallah inşallah. Salam aleyküm. Agay Subaş gawmyň? Tamam. Damatym. Assalamu aleyküm. Ahunjan. Alhamdulillah. Salamat Işiň boldy. Alhamdulillah. Allah kuwwat ber. Jan aýda. Ahunjan bir aýtjak zadym bar. Rahatça gelýär aýda. Şuma seda gelýär Ahunjan. Ahunjan şuma ekseren peýişle bar da şuma iki desse bolup durla da. Ekseren iki desse bolup. Bir desse sen muhterem taraftaryň we bir dessele de dämi sen mugaweliňdäkiler. Indi şu bäzi peýişle heý bir muaddebane zatda klipde goýýarlar we etekde-de nezerleri gowy. Emma bäzi klipde mutaassifane hem taraftar bolunça seň mugaweliňdäki taraftarlaryň heý bir biderek klipleri goýýarlar we biderek nezerleri-de aýtýarlar. Men şuň şu fezaýy mejazini bir kontrol etmeden çyryp şey näme Beşleriň peşnihady ki men ýaňy özüm ýakynlykda-da post-da goýdum. Keşi bar ahim şu fezaýy mejazyň şu bir bohrandan çykmaklykdan çyryp diýip, öňçe biz ahun molla ol gu bolma şuň hakynda. Ozan men özüm şundan beýläk etjek işim şi, haýsy bir alym, haýsy bir alym bolsun fark etmeýär, eger meň şahsyýetim hakynda, diýanatym hakynda, kitabym hakynda, akydam hakynda bir zady fezaýy mejazyda neşr etse, men şoň ha birçe tarap öz story bilen ehtiramy adyny goýup, şon men munazara hususy çagyrjak, On bäş gün, 20 günde wagt berjek. Gelse geler. Gelmese-de şoň adyn-zadyny tutmanjak. Şu suratynda bar ahym inşallah men şoň aýtýanyny bir muhterem tagsyrylaň biri şeý diýipdir adyny tutjak-ä. Şeý diýip aýtýa, şoň jogaby şi. Şeý diýip aýtýa, şoň jogaby şi diýip inşallah taala meň öz tutunjak tertibim şo. Ondan soranda mundan beýläk inşallah men Allahdan towfyk berse şeýtjek. Haýsy bir kefi, haýsy bir zady nagt etmeli bolsam, mundan beýläk men belkul at tutjak däl. Behiç ondan at tutjak däl ýagny. Goýsana sende şo peýştede kelen şu başyňa aýtýardyň, men düýn-de biri bilen gepleşdim, öňňin-de biri bilen gepleşdim. Men elimden gelýän haýyr-haýym şolaň hakynda haýyş edip, temenna edip, iltimas edip, şu geçen postlaryňda poz bally, sen bize haýyr diýip etjek bolýardyň, munda haýyr ýok diýip inşallah. Eger şu muratlary biz ahunmolla raýat etsek, edep-ehtiramy, Inşallah etekdäki garasy-da biziň kepimize gulak asar. Ýöne gynansakda barahyn şeger bar do terefe bolmasa bolmaýar-da. Şon bular-a jawan oglan. Sen şo çebesa bolýa, öz ogluň diýeniňe dena. On bular-da her haýsy bir ýerden birini tanyýaň, bir bäşisini tanyýaň-ak, kimligini bileň-ak. Şu gün hökümetde bir ýerde barahyn gürrüňdeş bolamyzda 40 däne post bar diýipdi, Hafyz seň hakyňda diýe. Men tanyýanym üç dänesini tanyýan. Dört dänesini tanyýan, galany tanaýamak. Onuň aýtjak men pişnihadym şi, mundan beýläk men şahsan hiç bir alymyň, hiç bir ahunyň. Adyny tutup falan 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 diýýär diýip men barahym inşallah at tutjak däl. Eger haýsy bir alymyň adyny ýaňky nagt etmeli bolsam ba ehtiram adyny tutmanjak falan zat diýlipdir şoň jogaby şu bolýar diýip o tarapdan inşallah şol jawan oglana nesihat berip gezerin. Inşallah meň umydym bar ki ýygnanyşar inşallah diýip. Jan. Ahunjan bir pişna etýände, elbetde şaýat özüňiz etýän bolsaň. Ýöne şu bäzi peşle bar, mesele Ebabil ýanakda, ki şumat heý bir gaty tont tarapy mugabil bilen gepleşýär. Şu peşleň eteginde nezer goýsaň, özüň öz peçi esliň bilen nezer goýsaň, aga sen şu işi etme, dogry däl şu etýän işiň. Bu muhteremany ba edebany şu zatlar jogap bermeli diýip ýazsaň we O tarapy mugabeliň de dämi gelip ýazsalar ki, meselem, e, saňa toýun etýän peýişle şo etegine ýazsalar ki, meselem, biz biziň ulakan ahullamyz ýazsalar, aga sen etýän işiň dogry däl, biz halamýar diýip öz nezerlerini ýazsalar, men nezerime ýene bir e, täsir bolar diýen. Şony edip bilmersiň. Gire digirler bilýän, başga peýj açdym. Sesi berýän gidenak, bilýäňmi? Onam düýnüň güni şu Ebabile men sesi berdim, gitmedi. Emma sen beýtme, şporum dä, ýol bu dä, biziň tertibimiz bu dä, seniňki men hafyz ýolman gawarýa diýen, baba şporum şi külem biziň alyp barýan diýanatymyz diýen sual salýar diýip. Inşallah çäşm inşallah göz üstüne men ýene-de aýdaryn inşallah taala. Ýöne weli bir zat aýtjak bolýan, şu gürrüňleň hemmesi nirden başlady bilýäňmi? Şu gürrüňiň hemmesi şu Molla Metin Sähne musulman doganymyz bar-a, şu Molla Metin Sähne musulman doganym meň hakymda Şowly Ata Allanyň duşmany bu diýip, maňlaýyma zerpler çekip, etekde munafyklaň aýatyny getirip, şo gürrüňe eger şo zamanda biziň ulamalarymyz häý, dur, Sen dogrymy diýen kabul edemde bu forum muny ne beýtýäň diýip şo bendäni eger ýazgarylan bolsa bu tak çekinmeýär şu gürrüňde. Gynansak da şony ýazgarylman ahym şolaň pirlerinden, şolaň murşitlerinden, zatlaryndan biz-ä dogrusy görmedik ýani gynansak-da. Fakat Ahmad ahun tany tagsyrdary falan falan Hazret sahib halife sahib şeý diýýär diýdi. Emma soran bar ahym şolaň özleri-de bar şony eger mahkum edende bolsalar bu tertip däl diýip aýdan bolsa bijire çekiljek ýa-da hulasa boldy inşallah çeşim Men elden geleni ederin inşallah. Aýda. Haw, şeýda internet gat boldy. Ha, haş edýär, aýda. Ha, indi gel. Ýa, ýaňy gat boldy da birleşdi. Ahunjan onda inşallah şadam bolsaň bilýäňmi şu peýişlere pişgadam bolsaň biz de ulamalara aýdarys da pişgadam boluň şu nezer beriň diýerse eteginden şu muhalif peýişle ki nezer bersele ki baba beýtmäň dogry däl bizi biýä biziň ýolumyz däl siz gidip beren ýoluňyz, goýýan kilitleňiz zadyňyz biziň halaýan zadymyz däl. Eger biziň tarapdarymyz bolan diýip, bir nezer berseler özleri, Tarafy mukabyl ikide mukabyl bolupdyr. Etiqad eden jur gelme, muşkil ýok aga. Meň tikefilim alsynlar, tagsyryň tikefilim goýsunlar, hiç ehtiram, biehtiramy bolmasyn aga, men gyn göremok. Nagt etsinler, hiç bir muşkil ýok. Biziňkiler eger bar nagt etjek bolsa, meň aýtýan kefimi goýsunlar, olaňkyny-da goýsunlar, aga milletiň öňünde gyzawat etmeler şu hakyny şeýdem. Şundan başga behterin ýol ýok. Ha. Bolýar. Ýaňky aýdan reweşimde ýöne gowrakmy hadýandan nezerleri nezer berseň özüň de. Hatdan. Bu hususy ababi. Bolýar, gözüňe. Sag ol, taň ýaksyn. Ustad, Fi amanillah. Jazakallah haýr. Gara o sagat näçe boldy bir medende bolmadymy? Onça ruh bar, he? Bir sagat ýarym da bolupdyr da. Ha musulman doganlarym, men bir ýerde mimansylykda gepýän bu wagt, öz şährimde-de däl. Indi bir gije bolar eder inşallah taala bolýar. Allah taala nesip etse inşallah men başardygymdan şenbe bilen çarşenbe Allah ömür berse Porseş pasok goýaryn. Onda-da bärde-de haýsy bir zeruret bolsa, imanyýatdan, ahlagyýatdan inşallah live bar hem goýaryn. Ýöne şuny bilmeliler bolýar, şu live-da, şol o pejimden baglandygy heniz bir sagada baranda baglanýar şu. Onuň bir sebäbi men jeýit gelme bolýar, şonda ýamaşlardan bärik gelme bolýar. Mafydan öz hakyňyzy. Jazakumullah. Assalamu aleykum we rahmetullah.